Kalkma bana söyle. Sana da girip göreyim. Gelin kaka. Geldin mi? Näme üstügasın näme o? Nirden çık geldin? Näme edip gördün? Hälin näme sen gözläp görne bilýärmi? Wagtyny öýelip bolan okmy? Basla kaka men dostlarım bilen oynap oturdum. Men sana musurlar dök gelýdimi? Näme üçin dökmedin? Olaw darga gidip dur. Bartıkta seni gözüm görmedin. Salam aleyküm kaka. Salam, oğlum näme boldy? Kakam koýurdy. Näme diýip habar berýär? Urýarmy ýa-da ýokmy? Aýda oğlum. Sen gitdi öýden koýýar. Bah, garaşan oğlum häzir özüm göz ýepleşeýin soň bilen. Egenç. Öýdemi? Ha, urfa gelam. Nämeler bolupdy? How. Assalamu alaykum ağam. Salam, köçä koýup goýýar. Ağam, hiç ýyl soň wagtlar men gök diňlän okaw. Ondan mara o çağa. Ejem sen üstünde ötdi, näme diýip? Şu edýän zatlanmy? Çağan görsem men öýdäk ýadyma düşýär. Men soň şunu edýän bilýän bolsam. Çağa oğlu, utana o öýüňden. Utana bir gaýra. Ne hil adam boldun aýdan? İlin gurruna diýär o, bilýärmi sen? Taň aýtmadylar, maňa aýdýarlar onu. Düşünýärmi? Günädir ol, bilýärmi öýdüm, kiçi çağa. Özüm bilerin ayağım. Kork, Hudaýdan kork, bir gaýra. Aýnada görödüň. Men etçe işim hiç açanam ilen soramok. Näme? Menini saňa il bolunmy? Ha? Bolýa. On tamam ýene barda. Şagan yetiştin. Jogabyň menden näme? Sondan alasın. Düşündünmi? Bir gaýra, bir towullyra. Ece, benim kakam günahkar etti. Gelerde Ece bir olmuş ya. Namartlık bolsa da kimlik. Dertlerimin bari bardeňe senlik. Vay görse görseler sözüme genlik. Ise şu an şeyle var ağlasım gelýär. Ya dedim, acıktım. Kakam yürüye karı. Depa kakamara gidip göreyim. Depa kaka. Depa kaka. Oo, aha. Gel oğlum, Kerimcan. Salam aleyküm Depa kaka. Gel oğlum. Ne, okuldan geldin mi? Ha o. İslamcanın yanına geldin oynamaya. Depa kaka, kakam dedim size. Yok oğlum, gelin hop. Näme oldu? Okuldan elim oyun kapı yapıyor ki. Bah, kakan yok mi? Ha o. Nire gittik ha? Nire gitti ya garay, sağam ni demem. Nire daylan pör garay. Depa kaka, kakama can sıkıraydı. Bolya oğlum, ha garasani. Abonnenin telefonu içindedir. Yardım araçtaki hesabının sunumunu başladı. Ele çık ver ya oğlum. Benim istediğim tumarın kakam geliyor karı. Yar oğlum anna men naharlayın sen kakanam gelir hazır. Gomen. Näme, nirden tep gördün? Ha? İrek koşapsın ha. Berk gel ustay. Nirden tep gördün? Martsap diyesin çalsın.
Ey, can sağa, şun bilýärmi o? Taýrakda durýan, eliň bilen şey saklayan, da basýan şey, düşündiňmi? Bulara mowra diýän, düşündiňmi? Bolany saltyrak. Ey go, huň näme utanaň okmy? Näme am sen menden başga işin ýok diýän ha? O çağan edip durşuň näme, o eziyet berişiň näme? Seziň eşdik geldim o köçe var ya gohuňuz. Sesim dat eýle-eýle ýangynyny taňa näme o? Näme çağa, ama men senden sorap tertip bereyinmi? Indi tertibi maňa öwretjek bolýan ha? Ilki bilene çağa dälle tertibi sen özüňe bermeli. Serede binamyz. Şağa atasy bolup teredip bilmeýän bolsaň, men agasy bolup terediýän şuňa. Al özüňe pili. Özüň işle. Ara alk ýanodan alk git. 2 günden hem ýalbaryp gapymy getirerdiň bäri o. Söyleme. Bolýa. Wagt görkezärente kim kimin gapsyndan baryp ýalbaryp aglap barşyny. Bir gaýra. Ha, sen gözläp bön bärde kiniň o? Men sen gözläp börlen näme işläp berdiň? Ýöre çalt bol. Kaka. Oğlum, Kerim kakany urup dur. ne yaptın ay? Ýöre oğlum. Sen ýöre, men şimdilik gizal. Ey, kimden horos geldin men oýma? Dinle meni ey. Hasanna towa gelersiň. Ana şonma alyp gidersiň sagany. Düşündiňmi? Iň soňky duruş, ýene de şol real hereketler gaýtalan aýta, men teňne başgaça gepleşer. Gel oğlum hani. Hiç ýeriň agyrtmakdaýam oğlum. Ha? Kakandan gatyra emegin. Işdäm oğlum. Ol ýere adam däl ahyry. Sen oň ýanyna ýoklugy sebäpli dünýä oňa darlyk edýär oğlum. Işdämmi? Biraz köşesi towa geldi oğlum. Ondan men sen kakanyň ýanyna goýberjek bolma oğlum. Bolýarmy? Kerim oga seretjek ýane. Kerim näme boldy? Yo, isat. Kerim näme aglaýaňy? Kakam görürsün gelip agady. Kakam bilmeden ýörsize gitip gelir. Kakam mörk gelermi? Oho, ýör. Ýok kakam aýtman gitmeli. Näme aýtmaly oğlum? Gel oğlum. Näme aýtjak bolýan? Kakam jaňatdymy? Bak Kerimcan. Ol haly ejengidenler ejizliýe oňa dünýä darlyk edýär oğlum. Sen bana da düşün. Oňa gaharlanma. Ol men özüni, men oň gaty bolsan ýa, ol erbet adam däl. Ýöne ol ýanyna diňe sen bar, soň şeýle ol gaharyn tilden çykarjan bilmem. Ana alar bolýar. Ana soň şeýle men seni öýüp geldim dä. Şunýam oğlum. Edip bolsa Kerimcan, ene görersiň. Ağız köşesinden öyle yalnızına düşünüp öğren böyle sen alıp gider oğlum. Öyle mi? Bolýar tabi kaka. Nowul. Bäriň wakay. Menden nerede ýeriň barmy? Ýüzüň näme beýle ütkäpdirler? Men sana amanat toydum. Şol goýan amanatymy horlap, gynap saklaýan. Allah can bana hemen alametka. Kerim. Oğlum. Kerim. Kaka, men urmayda, men öýe barasym geldi. Baksana oğlum. Yok, siz satıyacak hala, ödelim oğlum. Benim görüşmeli seni. Kaka, ağlamayda. Yok, ağlama o. Kaka, seni cizlemayda. Seni cizlesem bolmaga, seni tasımı kalasın.